Odan nomat starian lella ay ödüm stamak bak. Jigim so odon no ara mara minem tsidamo ma hayran ala so odon der minne da var der dinga manor au motor pikredian nannial odon bolshun mengdi au men utgörs odon naibnyali hayran ala jin der desekening der den yamani men so odon der check per nolon men au Fenjigim möne giyimlik gör ödüňe motivasiýa ber geçer diýip üne mene garradymça ugudyny şan bile mokfinne de soňal olaýmasa jigim aw gat mene ara yüzüm tarap çykkan iýlek bile ya çydar ýallalar kynlar gaýrat etjim geçip gider bizatlar wagtla inner diýip özüňe motivasiýa ber diňe öňüçjigim diýerdiň ýamany öňe diýerdi çeken biler diýär türkmen şonu aýdýanna menem diýerdiň ýamanlar bek ýamanlardyr gaýrat et bu diýerdi çekip ölen oglan hökmünde taňa maslahat gaýrat etjin gaýrat et